Nemäni düzetmeli, ýurdy düzetmeli, bu düşünemzok, nemedemzok, gorkýas, ürkýäs, odur budur nemeleri bir gyra süýşürmeli. Ýa şu režimi neme diýen adamlaryň biz hemmejesiniň nemesini edip bilmesegem gaty köpüsiniň o dosýesini hemme zadyny taýyn içinde näme bolýanyny nädip neme diýenlerini o bilýär. Esasanam şu şu syýasaty ýöredýän içden daşdan ýa KGB esasam neme şolaň ähli personalyny çen bilýär. Daş töweregi bilen gurşap neme şolaň ýeke bir awa typmaly däldir, ony gaty iş edýär. Ol ýaňky niräk daş zyňýanlaryna çenli. Indi hasam içine girdik ol bulaň ýaňky daşky gurşawyna çenli. O dem alşyna çenli neme edýär. Ýa şol adamlar ýaşamaly, ýa Türkmenistan şu derejä ýetiren adamlar hasabyny şolardan soramalydyr. Esasy neme şol. Kimi jany bilen, kimi maly bilen, kimi azatlygy bilen jogap bermeli bor. Bu zatlar ýöne şeýle düşünmän geçip gider ýaly neme däldir. Öň edenleriňizem bardyr, şu wagt edip ýörenleriňizem bardyr. Bu zatlaryň hasaby hökman, hökman soralmalydyr. Ol watan diýlen zady o her kim beýdip depeläp ýörse, ondan watan bolmaýar. Bizem eýe çykmaly. Watanymyza eýe çykmaly. O bu problemalaryň hemmejesi düzelýän zat, düzedip bolýan zat, düzedip bilýäs. Nädip düzelmelidigini hem bilýäs. Etjeginden görünip dur. Ýöne muňa talap, halkdan talap gerek. O düşünýär halk degradasiýa neme edilen ýöne hemmesi beýle däldir.